Bismillahirrahmanirrahim. Siratun Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin 64 lenji kısmetinde bizler bahsimiz Resulullah aleyhissalatu vesselamın Uhud urşu barasında te Zamaniki müşrikin Mekke uruş halas ettiler ve Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Uhud dağı çıkandan soň yzyndan baryp bilmediler iradeye gitmeklik eden pillan Abu Sufýan Kureýşiň reisi Hindäniň äri bolýar. Abu Sufýan soňy bilen musalman boldy, şu jähtden läneti diýibilmiýos. We länetiň hökümem şul ki, ulama-i kiram aýtýar, musulmana länet aýtmak hiç jaiz däl, we kafiri ki zinde bolsa, ehtimaly iman getirmekligi bar, şoňa-da länet jaiz däl diýer. Lihaza Abu Sufýan, Halid bin Welid, Suhaýl ibn Amr, köp-köpüsi Ekrime, Safwan ibn Muattal ýa Safwan ibn Umeýýe bular hemme soň musulman boldular. Ho Abu Sufýan dagyň aşagyna bardy, Uhud dagyň. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň afradyna we ashaby kirama garap aýtdylar, Aýa Muhammet içiňizde barmy diýdi. Ta hala öldürdik diýip ýöti bular. Aýa Muhammet içiňizde barmy diýip gygyrdy Abu Sufýan aşakdan durup. Musulmanlara hiç bir ses çykmady, çünki Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy, Sukut ediň. Ondan soň Abu Sufýan aýtdy ki, Abu Bekr içiňizde barmy diýdi. Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy, Sukut ediň. Musulmanlar hiç sesini çykarmady. Soň üçlenji mertebe aýtdy ki, Aýa Omar ibn Hattab içiňizde barmy diýdi. Bazam musulmanlar sesini çykarmady, çünki Pygamberimiziň tawsiýesi te. Ana indi Abu Sufýan fakat şul üç nefer sorady, başga hiç kimiň adyny tutmady. Näme üçin? Dini yslamyň paýasy şu üç neferdi-de. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam, Abu Bekr we Hazreti Omary Farukdylar. Lihaza üçüsiniň adyny tutup gygyrdy aýaşlar zindemi, murdemi diýip. Eger zinde bolsa bulara gam, eger ölen bolsa şadymany etjekdiler. Hemme musulmanlar sukut edip ümsüm durdy. Abu Sufýan diýer, leşgerlerine garap aýtdy, kureýşilere garap, Bularyň hakyndan gelipsiňiz diýdi. Müşrikine garap aýtdy, Bularyň hakyndan gelipsiňiz diýip bö diýdi. Hezreti Omary Faruk razyýallahu teala anhu durubilmediler. Gerçi Pygamberimiz towsiýe edende ki, ses çykarmaň diýip, amma Omary Faruk durubilmedi. Birden Abu Bek ýaňky Abu Sufýanyň gepine gep goşdy aýtdy ki, Eý Allanyň düşmeni diýdi. Eý Allanyň düşmeni! Ýaňky adamlaryň adyny ki sen aýtdyň hemme zinde mana şu ýerde mowjud bar diýdi. Allah Teala seni o barada hoşnut etmedi, misli ki sen hoşnut boljakdyň, begenjekdiň diýdi. Soň diýdi Abu Sufýan Hazret Omaryň gepini eşidip, Abu Sufýan aýtdy, Omar zindemiň sen diýdi. Hazret Omar aýtdy, men zinde mana diýdiler. Soň Abu Sufýan aýtdy ki, Meniň kowumlarym, kureýşiler bäzi sizleriň afratlaryňyzdan musle edipdir diýdi. Burnuny, gulagyny kesipdir, jigerini çykarypdyr. Muny bilip goýuň ki, bul meniň emrim dälti diýdi. Bul kanun urşam dälti, bu zalymana, bul wahşyýana bir hereket. Lehaza men muňa emr edem ýokdum, amma nahuşnudam dämen diýdi. Şul iş bolanda hafadam dämen diýdi. Ýani leki men emr edem ýokdum diýip, Abu Sufýan bö diýip aýtdylar. Çünki Moýsefit-de we bu syýasada düşünýärdi. Syýasy lihazdan jaýyz däldi bu etmeklik. Ana soň bolsa ýaňky Abu Sufýan diýor, näme diýdi, gygyryp aýtdy ki, Ýaşasyn Hubal diýdi. Hubal bularyň içinde bir meşhur butdy, eger kaýsy bir musybata galan pyllan ýa kaýsy bir niru dilejek bolsa şondan dilýärdiler. Abu Sufýan şöý diýdi, Ýaşasyn Hubal diýdi. Soň musulmanlar ymsym duty. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ashaby kirama aýtdy ki, Näme diýip Abu Sufýanyň jogabyny bereňiz ýok? Musulmanlar aýtdy, Ýa Resulallah sallallahu aleýhi wesellem bizler näme diýeli muňa? Pygamberimiz aýtdy ki, Sizler aýdyňyzlar, Allahu ajal we a'la diýip aýdyňyzlar. Allah ketdedir, Allah alydyr, şan-u makam belent Allanyň Hubaldan görä diýip aýdyň. Ana soň musulmanlar diýer, Hezret Omar kygyrdy ki Allahu ejel we a'la diýdiler. Soň Abu Sufýan aýtdy ki, Bizlerde Uzza bar diýdi, sizlerde Uzza ýok diýdi. Uzza bularyň bir meşhur buty te. Uzza diýotular, aýtdy ki, bizlerde Uzza diýen huda bar, sizlerde ýok diýdi. Pygamberimiz aleýhissalam ashaby kirama aýtdy ki, Näme diýip sizler jogabyny bereňiz ýok Abu Sufýanyň? Musulmanlar aýtdy, Bizler näme diýip jogap bereli? Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy, Sizler aýdyňyzlar, Allahu mawlana we la mawla lekum. Allah bizleriň mawlamyzdyr, sizlerde onýa mawla ýok. O rakam bir dost-u kar sazy ýok diýip aýdyňyzlar. Ana Ashaby kiram diýor, Abu Sufýanyň ýaňky Uzza bizlerde bar diýene-de jogap aýtdylar. Allahu mawlana we la mawla lekum diýdiler. Soň diý Abu Sufýan aşakdan gygyrdy, aýtdy ki, bul Uhud uruş diýdi, Bedriň barabaryna bolasyn diýdi. Bedrde bizleri sizler şikest beripdiňizler, indi bul Uhud meýdanynda bizler sizlere şikest berdik, ikisi barabar bolsun diýdi. Hezreti Omary Faruk razyýallahu taala anhu ýokardan gygyrdy, aýtdy ki, Eý Abu Sufýan, Allanyň düşmeni, hergiz sizler bile bizler barabar bolmaýas. Bedrde sizlerden çiziki öldi, jähenneme bardy we Uhud meýdanynda çiziki bizlerden şehit düşdi, behişde olar diýdiler. Hazrat Omary Faruk şo diýdi, Bizleriň farkymyz bar, barabarlyk bolmaýjbak diýip bö diýdiler. Soň diýor, ýaňky Abu Sufýan diýor, Hazrat Omar razyýallahu taala anhuga kygardy aýtdy ki, Eý Omar gel böre diýdi. Golaýragyma gel diýdi. Soň Hazrat Omar diýor pygamberimize garady. Resulullah aleýhissalam aýtdy, Eý Omar bar, Abu Sufýan näme diýjekkä, golaýragyna bar diýdi. Hazrat Omar diýor dagdan düşdi-de geldi Abu Sufýanyň alyna. Gelip durdy. Abu Sufýan aýtdy ki, Aýt, näme diýersiň? Abu Sufýan Hazrat Omary Farugyň ýanyna bardy-da, aýtdy ki, Sen dogryňy aýt diýdi, bizler Muhammedi öldürdikmi, ýokmy diýdi. Şuny aýdyp ber diýdi. Hälam şeki. Hazrat Omar razyýallahu taala anhu aýtdy ki, Hazrat Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam zynda we seniň gepiň eşidibem oty, görübem oty diýdi. Ana soň diýýär, Abu Sufýan aýtdy diýýär ki, Eý, Hattabyň ogly Omar, sen meniň ýanymda rastgurak çykdyň Ibni Kamyýa betbagtdan görä diýdi. O Ibni Kamyýa bolsa hemme ýere rywaç edipdi ki, Muhammet öldi diýip. O bir şemşir bilen Pygamberimiziň mübarek şanalaryny urupdylar, Pygamberimiz aleýhissalam zuf edendiler. Ana şony bolsa men öldürdim diýip elan edipdi meýdanda. Abu Sufýan şöý diýdi, Sen Ibni Kamyýadan görä meň ýanymda rastgurak çykdyň diýdi. Ana şo boldy ki, soň bular, ýaňky Abu Sufýandan bular hereket etmäne şuruw etdiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam hezreti Aly razyýallahu taala anhuny ýanyna çagyrdylar. Aýtdy ki, sen müşrikini Kureýşe zir nazar al diýdi. Müşrikini Kureýşe zir nazar algyn diýdi. Eger bular diýdi, atlaryny iýdip, düýelerine minkide otursa bolsa, onda Mekgä gider. Eger düýelerini iýdip alyp, atlaryna münüp alsa bolsa, onda Medinä tarap gider bular diýdi. Şuňa dakyk bol diýdi. Hezret Aly razyýallahu taala anhu baryp golaýdan müşrikini Kureýşi görüp otyr, bular düýelerine münüp, atlaryny iýdip aldy-da, hereket etdiler. Ana Hezret Aly razyýallahu taala anhu gelip Pygamberimiz aleýhissalama aýtdylar. Ýa Resulallah, olar diýdi, atlaryny iýdip alyp, düýä münüp gitdiler diýdi. Pygamberimiz aýtdy, bular Mekgä gidip otyr diýdi. Kasam, o Zaty ki, meniň kudratym şonuň elinde, meň nebsim, eger Medinä hereket etsedi, men yzyndan barartym diýdi. Bazam baryp urşartyk diýip, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam şöý diýdiler. Ana soň müşrikini Kureýş Uhud meýdany hylwat etdi, gitdiler hemmesi, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam dagdan düşüp geldiler ýere, Ashaby kiram aýtdylar ki, Majruhinlere bakyňyzlar, garaňyzlar, ýagny zahmilere, haýsyki zahmy fawran tedawi bolsun, ho suw içiriňizler we şehitleri toplaň diýip Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam şöýdüp emr etdi. Hezreti Zeýd ibn Sabit razyýallahu taala anhuny ýanyna çagyryp aýtdy ki, Sen bar-da şehitleriň içinden, zahmylaryň içinden Sa'd ibn Rabi razyýallahu taala anhuny agtar diýdi. Pygamberimiz ýagşy görýärdiler, ansary sahabaty bol. Soň diýer, Hezreti Zeýd aýtýar, men gitdim diýer. Zahmylaram görüp ýörün, şehitlerem görüp ýörün diýer, Sa'd ibn Rabini agtaryp. Soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdypdy, Her wagt şony tapdyň, salamymy ýetirgin, salamdan soň oňa aýtgyn ki, närakam halatyň ýany, närakam his etýärsiň özüňe, şoý diýip sora diýdi. Pygamberimiz ho, hem keramat, hem mujize hemmesi bardylar. Bilýärdiler şehit boljagyny. Hezreti Zeýd ibn Sabyt, Hezreti Sa'd ibn Rabini tapyp aldylar. Tapandan soň baryp Pygamberimiziň salamyny ýetirdiler, ahyryn janda-ty ýany. Ahyryn nefesde-te. Hezreti Sa'd ibn Rabi aýtdy ki, Pygamber Huda saňa salam aýtdylar. Hezreti Sa'd aýtdylar ki, Pygamber Hudaga durut bolsun diýdi. Soň aýtdy ki, Pygamberimiz aýtdy, halyň närakam, närakam his etýärsiň? Hezreti Sa'd ibn Rabi aýtdy, Wallahi kasam, jennetiň ysy burnuma gelip barýar, behişdiň ysy diýdi. Burnuma gelýär. Men diýdi, şehit bolmazymdan owal bilýän ki şehit bolaryn. Kowumyma, milletime bir towsiýam bar diýdi, moýsefitdi bul. Aýtdy ki, meň towsiýam kowumyma şul ýetirgin diýdi, ta ahyryn katra ganyça Pygamber Hudadan difa etsin. Eger difa etmese, Pygamber Hudany ýeke goýsalar, onda bilsin ki kyýamat günde nejaty ýok diýdi. Bu tawsiýany meniň kowuma baryp etgin diýip, Hazreti Sa'd ibn Rabiýa aýtdylar. Ana şo boldy ki, bular kelime-i şahadat okydy, şehit boldular. Soň gelip, Pygamber Huda aleýhissalatu wessalama Saý Zeýd ibn Sabyt aýtdylar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy ki, Sa'd ibn Rabi behişde bardy diýdi. Behişt wajyp boldy. Ana soň kowumlarynadam oň tawsiýesini ýetirende. Soň diýor, geldik bu ýere. Ynsanyň her bir işde niýeti muhim. Men tablyg eýdip otyryn niýetim muhim. Sizler eşidip otyrsyňyz niýetiňiz muhim. Men nan iýon niýetim muhim. Sizleriňki hem çyran her bir işde niýet muhim. Bul gazwaý Uhuda diýo bäzi ýahudlaram gelenti, munafykynam gelenti, musulmanlaram bardy. Urşýotylar. Şolaryň içinde biregi Usaýrimte, Usaýrim. Usaýrim ta hanuz iman getiren ýokdy, musulman dältiler. Soň diýer şehitleriň zahmylar görüp ýöti Usaýrim hem zahmy ýaty, ahyryn nefesde ýaty. Munuň ýüzlerini ýuwdular, suw berdiler, içdiler. Ondan soň musulmanlar mundan sorady aýtdy ki, Eý Usaýrim diýdi. Sen ta hala iman getiren ýokduň, musulman däldiň. Bu urşa näme üçin geldiň diýdi. Aýa kowmu nijatperestlik üçin geldiňmi, bizleriň gapdalymyzda durduň ýa islam üçin geldiňmi diýdi. Garaň niýet möhüm. Usaýrim aýtdy ki, men islam üçin geldim. Kasam bolsun Allahu Allaga ki, men Allaga-da iman getirdim, Resula-da iman getirdim. Amma şuny açyklama wagt tapman galdym. Men diýe iman getirip bu urşa geldim, Pygamber Huda aleýhissalam gapdalynda durdum diýip bö diýdiler. Ana şu gep aýtdam soň bul şehidem boldy. Resulullah aleýhissalamyň ýanyna gelip karguzary berdiler. Usaýrim häli hiç imanyny zahir eden ýokdy şöýdip dünýäden gitdi diýdiler. Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy, Usaýrim jenneti boldy diýdi. Usaýrim iman getiripdi ol diýdi. Behişdi ol diýdiler. Rawylar aýtýar ki, Usaýrim diýýär bir rekat namazam okymapdy. Bir depe Allaha ybadat edip maňlaýyny seždä goýmapdy, amma jennet wajyp boldy. Näme üçin? Niýet muhim, ahyryn wagt muhim bolýar ynsanyň. Soň geldik bu ýere. Kuzman diýdi birini, Kuzman. Kuzman kelime dokypdy, özüni musalmanam diýip ýördi. Kuzman diýör, Ahyryn lähzada ýatylar, beter kahramana urşupdam Uhud meýdanda, hili kahramana. Köp bir neferler murdar edipdi bul. Amma ahyr özrätde, zahmy ýatytylar, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdypdam şul jähennemi bolar diýip. Bu gepi aýdantylar. Sahabeý kiram haýran galypdylar. Ana soň diýip bu zahmy bolupdy, muny göterip alyp baryp aňyraga tedawi edeli diýseler, zahmyň elinden çydabilmediler-de, tir kamanyny ýaňy tirdandan tir çykaryp özüni öldürdi. Hutküşi etdi. Özüni öldürdi. Hutküşi etdi zahma çydabilmän. Derhal ki men musalman diýip ýöte. Pygamberimiz aleýhissalama baryp aýtdylar, Ýa Resulallah, Kuzman şu ötdi. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy, ol jähennemi diýdi. Kuzman jähennemi. Ana indi hulasa niýet muhim dämi? Niýet muhim. Jihad etýörsiň, niýetiň muhim. Urşa kafyryň alyna barýörsiň, niýetiň muhim. Eger kalbyňda şu bolsa ki, meňa kahraman diýip aýtsynlar, maňa tekle diýip aýtsynlar, ho o bolsun, bu bolsun, watanperest diýip aýtsynlar, ana bö diýip eger ölasaň, Allah pana bersin soň o suratda seň imanyňa. Ana hulasa, Uhud meýdanda şu rakam ynsanlaram bardy. Soň diýip Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam hemme şehitleri toplady, ýygnady. Soň diýip şehitlere garap aýtdylar, Ana şehidun ala haula, innehu ma min innehu ma min jerihin yujrahu fillahi. Hezret Pygamberimiz aýtdy, Men diýip şahit sizlere, her zahmy ki, her gany ki sizleriň bedeniňizden akan, kasam bolsun Allaha ki kyýamat gününde şu halatda gelersiňiz. Bedeniňizde gan bolup geler, amma hoşboý ysy muşkden görä aýynja bolar diýdi. Sizler Allanyň ýanyna şu ganlaryňyz bilen, şu lybaslaryňyz bilen gelersiňiz diýip, Pygamberimiz aleýhissalam şehitlere şöýdüp hitap etdiler. Soň diýip bäzi ynsanlar şehitlerini Medinä äkidendiler, şol ortada-da. Öz byradarlaryny ýa emeklerini göterip şehitlerini alkidenti Medinä. Pygamberimiz aleýhissalam eşitdi, pes habar iberdi ki tiz getirsin diýip. Hiç ýere äkitmek ýok. Uhudyň şehitlerini Uhud meýdana defn etmeli. Gömmeli diýdiler. Ana soň diýe Medinä alyp baranlaram pes getirdi şehitlerini. Medinedäki aýallar, bäzi hyş kowumlaram dubara Uhud meýdana gelendiler. Ana şödüp Resulullah sallallahu aleýhi we sellem ýaňky gabyr gazdylar iki nefer, üç neferi bir gabra gömdüler. Iki nefer, üç neferi çünki 70 nefer takryban häli soň aýdarys bardy şehitler. Ana şödüp Pygamberimiz aleýhissalam iki nefer, üç nefere defn hak etýotdylar. Şynçalyk sorýotdylar ki, şul şehitleriň içinde kim kary Kuran, kim alymy din diýip sorýordylar. Kaýsy ki Kuran kary bolsa ýa alym bolsa, Pygamberimiz aleýhissalam ony owal goýýoty ehtiramy üçin, ondan soň başgany yzyndan goýup, ana şödüp iki nefer, üç nefer birden defn etdiler. Hatda diýor, dünýäde iki dana dost bir ýerde ýaşan bolsa, şu iki dosty bir kabra gömdüler. Namunasy näme? Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam bilýärdi Hazreti Abdullah ibn Amr ibn Haram razyýallahu taala anhu we Hazreti Amr ibn Jamuh razyýallahu taala anhu. Şul ikisiniň ortasynda dostluk bardy, samimiydi bular. Pygamberimiz aýtdy, iki dost dünýäde-de birdi, indi ahyretde-de bir haşr bolsun diýip, ikisini bir kabra defin etdirdi Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Ana şöýdüp Resulullah sallallahu aleýhi we sellem şehitleri tefkik edip, fark edip, kabra defn edip oty. Indi geldik bir ýere. Hazreti Hanzalanyň halyna rakam. Olam hu şehit bolandy. Awwalyn gijesi damatdy, häli guslam eden ýokdy. We Hazreti Hamza nädip ýeti, Pygamberimiz aleýhissalam ony görse, ana hulasa, Uhud meýdandaky şehitler Pygamberimiz aleýhissalam ýeka-ýek, ýaňky ikiki ýa üç nefere defn etýolar. Hatda kefen ýok. Kefen bolsam gel haýr, kefen hatda ýokdy. Eger kefen tapylsadam, eger baş ujuna tapylsa, aýak ujuna ýokdy. Ana şu rakam bir halatda Ashaby kiram Pygamberimiz aleýhissalam defni hak etdiler. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.